Saloma iyilesimi dinleyicilerimiz goğun ýagdaýlaryny ýene bir maksat Murat Sofiýew alat gurbanys. Bayram alynyň gözeli. Siz üçin Rahman şeýle bayram alyň gözelliğini aýdym ýerine ýetirip berýän. 14 giysenin ayı bayram alynyň gözeli. Bolmaz senin diňiň taýyň bayram alynyň gözeli. 14 giysenin ayı bayram alynyň gözeli. Bolmaz senin diňiň taýyň bayram alynyň gözeli. Gel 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 yanıma bayram alynyň gözeli. Gel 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 yanıma ehli gıylaryň seresi. Gel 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 yanıma bayram alynyň gözeli. Gel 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 yanıma ehli gıylaryň seresi. Senin gönlüň maralları, menin canymı alanları, gönlüm istip ýanadyr bayram alynyň gözeli. Senin gönlüň maralları, menin canymı alanlar, gözlerim istip ýanadyr bayram alynyň gözeli. Gel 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 yanıma bayram alynyň gözeli. Gel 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 yanıma ehli bıyıklaryň seresi. Gel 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 yanıma bayram alynyň gözeli. Gel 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 yanıma ehli bıyıklaryň seresi. Sonya Halep Avaşy Gogoren Maşin Rahman Şerif'den. Görüşençek yine täze videolar goýar durarys. Hemmeňizden like, kommentary goýmagyňyzy haşt etýän.